birinchidir şoňgy ýaraşy, barsa da bir grup şu bulak şoňgy tarasyna urap gelýär. Ondan soň indi Water sport zalynda turning tartylyk hem avtomatly sütüp ýyw boýunça yarışlar öte. Bu 3 tur boýunça her bir tur boýunça aýrym urunlar çygarylyp, prizli urun algan jigitler bulaklana. Hem ondan soň indi 3 tur boýunça da urunlar çygarylar. 3 tur boýunça goýsa jigitler birinçi, ikinçi, üçinçi urun alganlar tuba prizli bulaklanlar. Benim adı Bereket Şaktaş'a şangırdan zaniması etken. Men etiyen kurup Tuşa şanga basıp Bereket'den zanimasım. Bu sezonda şanga da çok oldu. Yaxşı orunlar aldı. Bizge sport gerek. Çünkü özünün selametliğin turunda koyara gerek. Yarışqa gelir olsundan, eğer de balalar şerlep yatalar iken, temperaturu bilen bulsalar, indi jibirmeske gerek. Чтобы onların yüreklerine nagruska birmesin için. Sol selamet ilişkine kelsinler indi barısı. Ota-analar da bir ihtibarlı olsunlar, hem okutuşlar da bu ay birge bir ihtibar bile qarasınlar.